Ýagdaý gowlaşmady. Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň Kadiýeti Türkmenistana ekstradisiýa edilmegi konwensiýanyň bozulmagy diýip atlandyrýar. Memorialyň aklawjysy inni Türkmenistana dogulan Aşyrbay Bekiýewa Russiýada gaçyp beriler diýip umyd edýär. 6-njy iýulda Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň Kadiýeti 1973-nji ýylda Türkmenistana dogulan Sankt-Peterburgyň ýaşaýjysy Aşyrbay Bekiýewiň işi boýunça karar çykardy. Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň Kadiýeti günäkerlenýän Aşyrbay Bekiýewi ekstremist makalalar bilen Türkmenistana ekstradisiýa etmek oňa erwet garalmak howpuny döreder. Ýagny Adamy gorama konwensiýasynyň 3-nji maddasyny gynamalar gadagan etmek bozar diýip karar çykardy. Kadiýetde biziň watandaşymyzyň wekili hökmünde memorialyň aklawjysy Olga Tseytlina iş alyp bardy. Ýurdunda watandaşymyz diri ekstremizmde we ekstremist hereketlerde günäkerlenýär. 2016-njy ýylyň 23-nji maýynda halkara gözlenýän sanawyna girilenligi sebäpli Russiýada tutsak edildi. Türkmenistan onuň ekstradisiýa edilmegini isledi. 26-njy dekabrda Russiýa Federasiýasynyň baş prokuraturasy ekstradisiýa edilmegine ygtyýar berdi. Aşyrbay Bekiýew aklawjynyň gollawy bilen bu karara şikaýet etdi. Ýöne 2017-nji ýylyň 17-nji maýynda ýokary kadiýet şikaýeti reddetdi. Şol bir wagtyň özünde kazylaryň biri watandaşymyz ekstradisiýa edilse ýurduna zulum edilmek töwekkelçiligi bar diýip başgaça pikir aýtdy. Ýöne bu karar azlykda bolan soň ekstradisiýa buyrugy güýje girdi. Aşyrbay Bekiýewiň aklawjysy bu adama bozgun statusyny ýa-da Rossiýada wagtlaýan gaçyp berilmegini isledi. Ýöne netije bolmady. Günäkerlenýäniň gynamalar üçin ekstradisiýa edilmeginiň öňüni almak üçin aklawjy 39-njy düzgüne ýüz tutdy. Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň Kadiýeti öňüne alyş çäreleri gördü we 2021-nji ýylyň 6-njy iýuluna şikaýet barada karar çykardy. Mundan öňe Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň Kadiýeti Türkmenistana kadiýet jogapkärçiligine çekilýän adamlaryň tutsaklykda saklamak howpy awanýandygyny aýtdy. Halkara hasabatlar ýagdaýyň gowlaşmanlygyny görkezýär. Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň Kadiýeti Rus häkimiýetleriniň özlerine watandaşymyzyň Türkmenistana barsa erwet garalmagynyň hakyky töwekkelçiligini görkezýän esasy şikaýetiniň bardygyny, ýöne onu düýpli öwrenmänligini we talaplara ýeterlik baha berip bilmeýändigini aýtdy. Kadiýet watandaşymyz Türkmenistana ekstradisiýa edilse konwensiýanyň 3-nji maddasy bozular diýen karara geldi. Aklawjy Olga Tseytlina. Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň Kadiýetiniň kararyndan soň arza berije Russiýada gaçyp beriler. Ol alınıp gaçylmaz ýa-da ýurtdan çykarylmaz diýip umyd edýärin, diýdi. Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň Kadiýeti häkimiýetleriň şikaýetçiniň gynamalary baradaky aýplamalaryny seljermegi olaryň jogapkärçiligi bolsa-da onu seljermeýändigini ýene-de bir gezek nygtady. Migrasiýa we hukuk ulgamynyň başlygy Svetlana Ganushkina bozgunlaryň gelip çykan ýurtlary barada migrasiýa edaralarynyň we Adalet ministrliginiň Türkmenistandaky hakyky ýagdaý we halkara guramalarynyň adam hukuklary barada habarlary bilen tanyş däldiklerine geň aldy diýip Moskwada ýerleşýän Memorial guramasy maglumat ýaýratdy.